Salam dostlar, setler var düşünür geçeyin. Şunyaly başka birjadan başka birja pul geçirme üçin ya da kriptovalyuta geçirme üçin setler kullanılýar. Seti dogry saýlamasaňyz, sizin geçirýän puluňyz ya da kriptovalyutaňyz başka adrese gidip bilýär. Set dolany her sedi şu komissiya töläp geçirip bolýar. Sedin üstüne geçirilýär da geçirýän zatlaryň. Şonu komissiýasyny meselem efir setme komissiýasyny efir bilen tölemeli. BNB setme BNB token bilen tölemeli. Salana bilen tölemeli komissiýasyny. Onsoň setleň bir näçe görnüşleri bar, köp görnüşleri ýöne iň esasy şurada 4 versiýa set da iň belli go setleň biri. Meselem birincisi efir set. Efir seti Ethereum'un öz seti bolup durýar. Iň ilkinji çykan setleň biri bolup ygtybarly setdir. Komissiýasy gymmat bolup bilýär, ýöne anamdar we hopsuz. Onsoň BNB set, BNB chain, BEP20 diýem görkezilýär. Şuňa BEP20 gelýän ýerlerem bolýar. Onuň gysgaldyrylmasy. Binance birjasy tarapyndan ösdürilen Ethereum'a alternativ hökmüne döredilen set. Transaksiýalary örençalt we komissiýasy gaty amatly set. Şu wagt meşhurlugy boldy, iň köp ulanylýan dünýäň özünde iň köp ulanylýan setleň biri bolupdy şu wagt. Komissiýasy hem gaty amatly. Onsoň Salana sedem gaty daýaw setleň biri, iň belli meşhur setleň biri. Ýokary tizlikli setleň biri, onsoň şolar wagtyň içinde ulanjy köp girenede şu tizligini haýyrladanok we komissiýasyny galdyranok ulanjy köp bolanada. Teoretik taýdan 60 miňden gowrak amala aşyryp bilýär 1 sekundyň dowamyna. Onsoň Tron set 2017-nji ýylda Justin Sun tarapyndan döredilen set. Häzirki wagtda dünýäde stablecoinler geçirjiligi boýunça iň uly set. Tron setiň gysgaldyrylmasy TRX. Onsoň komissiýasy ören pes komissiýalaryň biri. $1 komissiýa bolup bilýär. Käte ondan pes bolýar. Tizligi sekundda 2000-den gowrak amaly ýerine ýetirip bilýär. Sag bolun dostlar, başga da şunýaly öwredilýän videolar da atlary çykan kriptovalyutalar, virtual aktivler barada patpsat etmeyi ýatdan çykarma.